gizarlap ýörsiň. Şumy sen söýgümize bolan syýlap, ha? Söýgü. Pulsy berken amr söýgüsi bolmy? Eger adam özüniň bir gününe undurjagyny bilse, özüni söýdirmek üçin zan etmezler, kadar bilmez ise. Indi sen küçülmen ki yalanmayım. Söylememin sonunda sen koymayın indi yalanmayım. Bak becirip bilir misin bu yarımı falan yaralanmayım. Indi dünya maralanmayım. Ölümü derimi yalandan birimi ayt benden kim havalanmayım. İnki yalanmayım. Söylememin Senan aňartyna, gülk sesleriniň aratyna gowukdy. Ol açlygyndan ölüp barýardy. Ähli salam dostlar, ýene bir siz bilen paýlaşmak isleýän wakalardan biri. Şo gün öýlen garankylap başlapdy. Ýene öňkönkuluk adaty günleri ýaly bolmaly. Ýöne beýle bolmady. Senan aňartyna ýene içkili adamlaryň sesi, gülküsi, gyýkylygy we çüýşe sesleri bilen aýdym sesi garşyp, uly gowuk wady. Bize ýan bu zatlary öwrenşipdik. Iki günüň biri şeýle ýagdaýlar bolup durdy. Olar biziň goňşularymyzdy. Utanjy zat bilmeýän adamlardy. Ýöne ol gün men aýdymy dälle başga zatyň sesini eşitdim. Sessizce agy sesini eşitdim. Ýollaşymdan eşitýäm diýip soradym. Ol ilki saat eşitmedi. Soň bolsa arasy bölünýär. Sessizce agy sesini eşitdi. Çağa aglaýam diýip menden sorady. Biz biri-birimiziň ýüzümize seretdik. Geň galyk. Goňşymyzyň gyzjagaty bardy. 6 ýaşlarynda. Horja, çepikseje, ýuwaşça, gözleri ullokanja bir gyzjagaty. Ýollaşym belki öz diýen netdirjek bolýandyr. Ejesine ýa kakasyna öz diýen netdirip bilmeýän üçin aglaýandyr diýdi. Onu men ýollaşymyň ýüzüne seretdim-de, "Ey ýok, bula olar ýaly aga meňdanok sebäbiň hiç ýylyk ýyzlenok" diýdim. O çağan ağysy bir hile güýçsüzce agy sesini berýärdiň, ýuwaşça aglaýan sesli. Bu aga men hiç ýylyk çydap bilmedim, ýa-ni aglaýan sese. Yerimden turdum-da, näme bolýany urok gaýdaýyn diýdim. Sebäbi bu zatlaryň ýyzlenokdy. Ýollaşyma men bilen bile çykdy. Ýankylan gapysyny kakdyk, hiç kim açmady. Gaýta aýdymyň sesini gataldypdyrlar. Hasan beterine gülküleri, ýani gülp başlapdyrlar. Gapyny alyp itekläpdir, oly gapy açylypdyr, ýani gurup däl ekeni. İçine girýärler, içine giren wagtymda diýä burnuma şeýle bir iý furt diýä, içkiň iýsi, tüssäň iýsi, bir hil turşumdyk bir zadyň iý furt diýä. Biziň içine girenmizi hiç kim görmedi diýä. Görmänler içine girenlerini, içindäkilerin hemmesi öz içkileri bilen başaga ekenler. Barıp sesim bilen gyýdyňyz nerede diýip soradym. Oturanlaň bir ýöne elini galgadyp, içeri komnata tarap gorpadypdyr. Şo ýerde bir ýerlerde ýatanlar da diýip. Men kwartiraň içki komnatyna geçdim. Gecejik komnatyň içinde garankylykda burça geçip çyk elleri bilen dyýjagany joklap çykyp, ýeke göz jagaty aglap çyk oturan eken. Ýanyna baryp oturdum-da salam diýdim. Kellejigini gallaryp, garaja gözleri bilen maňa seretdi. Aglamakdan ýaňa gözleri urak gidipdir. Gözlerine ýaş galmandyr çağaçy. "Sen agladyňmy?" diýip soradym. Sessizce başyny atdy. "Sen näme üçin agladyň?" diýip soradym. Sesini çykarmady. "Sen şu gün nahar ýediňmi?" diýip soradym. Güýçsüzce, inçejik çağa sesi bilen "Düýün ýedim" diýipdir. "Bugün hiç saat ýemedim" diýipdir. Şeýdibem aşak seretdir. Şo sözlerden soň içimde bir zat üzülen ýaly boldy. Yerimden turup elinden tutdum. Açlygyndan ýaňa elleri buğz ýaly bolup gidipdir. Ýörmeň bilen diýdim. Nira diýibem soramady, näme üçin diýibem soramady. Sessizce yerinden turup men bilen çykyp gaýtdy diýär. Çykyp barýan wagtymyzda oturanlaryň hiç biri üns edip çağa nira alyp barýaňyz diýibem soramadylar diýär. Sebäbi olar çağa bilen näle olaň öz aladasy keýki sapasy ýetikdi. Çağa seretjek bolýanam ýokdy, çağany ýedeýänam ýokdy.
Şeýdip olardan çykyp ýydymda öýe giremizde oglum saçagyň maşynyna çora bir otyrdy. Biz girdik bölüm bize şeýdip geň alyp seretdi diýe. Ece bu kim diýip sorapdyr. Menem myhman oglum. Bugün biz bilen naharlana diýip jogap berdi. Oglum bilen gyzagadyň tapawdy 2 ýaş töwere wagtdy. Saçagyň maşynyna oturdup derrow nahar uýdum, ýa-ni gyzagada getirip koydum oraya gyzagad ýa-ni nahar çalt-çaltdan ip başlatdy. Arasynda dügün ýaram onu şonda da demin alman çalt-çaltdan ip başlatdy. Ýagny derrow gutormak isläpdir da bir alaýmasyn diýip. Yollaşy ýa-ni gyzagadyň başyny sypalap, gyýdym, howlup mançyk iýber. Hiç kim sen elinden naharyň almaýa diýenden soň, ýa-ni gyzagad yollaşyna seredipdir. Ondan soň ogul bilen ýa-ni gelnejem öňüne seredipdir de, o odonja mährilje edip ýylgyryp, ondan soň haýaljak bilen arkaýynjak ip başlapdyr naharny. Naharlanyp bolanlardan soň ýa-ni çagan suwa düşüripdirdi. Bugün sen bizde ýataý diýipdir. Olam kellejigini aşağı sallap çyk. Men sizde mydam alyp galsam bolmaýan diýip sorapdyr. Şonno diýe men bokurdugym dolly, näme diýjegimi bilmedim. Ýöne diýe alyp ujokladym ýa-ni çagany. Bizde şeýdip 3 gün bolandan soň hiç kim ýydyp sorak gelmedi diýe. Oglum şonno maňa men gyzygym olaýsyn, biz bilen mydam alyp galaýsyn diýipdir. Gyzaga seredip sen men gyzygym oljakmy diýipdir. Şonno gyzagaz başyna atypdyr. Ýylgyrypdyr degen. Men yollaşma seretdim. Yollaşymam garşy bolmady. Bir çagan eklen ýerimizde ikisini eklemegem kyn bolmaz diýip ýylgyrypdyr. Medem mydama gyzagaz bolmagyny arzuw edipdim. Şondan soň men goňşulara bardym. Siziň gyzyňyz bizdedir. Eger eýe çykmak islemeseňiz, onda men özüm eýe çykarnypdyr. Olar bolsa goňlar bar ýalak. Sizde dämi ay bolýar, sizde bolsa bol bersinler. Eger isleseňiz, gerek bolsa özüňiz alaýyn diýipdir. Bize hiç ýylak ýagdaýda gerek ýok gaýtam. O bolmasa biz arkaýyny ýaşar diýipdirler. Men ýa başga aýdara sözüm galmat diýär şu sözlerden soň. Bir näçe wagtdan soň enatalykdan ýüzlönür ýasyp ardalypdyr. Suwdan soň özüne ýa-ni gyzagady öz gyzedy batdyr. Indi biziň öýümizde günne çagalan şatlyk sesi ýanglanýar. Biz öň 3 bolup bagtlydyk. Indi 4 bolup bagtly bolduk. Her sapar saçak ýazamda şowuny ýatlaýan we bir adamy halat etmek üçin käteler ýekeje gapyny açmak ýeterli bolýar diýip pikir etýänler. Ene şular ýalak ýagdaýlar dostlar, bunlar okan we atlam köp adam ýa-da özüňden düzýän ýene-diýän ýok. Şu zatlar birinin başından geçen zatlar bir şey ýazýan zatlary. Hökmany ýagdaýda maňa ýazmasadam, şol ýazylan zatlardan men okuyan we siz bilen paýlaşmak isleýän şol zatlary. Durmuşda şolary ýazatlan bolýanlygyny, ýagny adamy halat etmek üçin käteler ýöne bir gapyny açýan bolyn, bir adamyň ömrüni ýetgedip bolýar. Ähli janyň janyňyz sag bolsun dostlar, saglykda görüşelim. Sag bolun.